Hemra Gürcistan padşahının ýygy Kemal Hanyň tarypyny ýetirdi. Sayat Hanyň bu sözlere gahyrlyp, "Ey Hemrajan, meniň dowdumy iýip serpaýymy geyip meni munça taryp etmedin" diýdi. Kemal Han Sayat Hanyň gaharlananyny bilip çarbaga tarap ýöre berdi. Soňra Hemrajan Sayat Hanyň ýanyna gelip, "Ey Sayatjan, men seniň husnuňy häzir begijana bermedmen" diýdi. Sayat Han onu da öýköläp beýlesine bakyp oturdy. Hemra Sayat Hanyň köňlüni almak üçin oňa bir piýala şerap uzatdy. Onu Sayat Han, "Men seniňdek namardyň golundan şerap içmezmen" diýdi. Bu sözlerden göwnü alıp Hemrajan öz ýurduny ýad edip, "Gel köňlüm gideli häzir begijana, gülşön bağlarynyň bary bary. Köňlüm ister häzir begijan ýurduny, muwan daglarynyň gary diýip bir ak çekdi." Sayat Han bu sözlerden soň bir güllü Hemra bolsa Sayat Hanyň gahary geçdi diýip onuň boýnuna gol saldy. Sayat Han gaýtadan gaharlanyp siltenjirap oturdy. Hemra ýene-de öz ýurduny ýad edip, "Däli köňlüm gel gideli watana, onna bize gözü ýolly galan bar. Kasyp gerek bu ýollardan ýörmäge, näzli ýaryň ülkesinde talan bar. Gülüm ne eýledin gülünçe, müň agladym bir şahat dolup gülünçe, el götürmen eteginden ölünçe, meger bizi ýardan aýra salan bar. Ajalym ýetişip peýmanam dolly, gülmeňdim sargaryp behuda solly. Diýdiler söwdügiň ýary ýa dolly, diýdi bize 7 ýatdan gelen bar. Aşık Hemra giriftardır özüne, köýdü köňlüm kebap bollu näzine, ananmanam ıgraryna sözüne, biýigrar sen ıgrarynda yalan bar" diýip Hemra sözüni tamam etdi. Onu Sayat Han aýtdy, "Hemrajan, men saňa degişmekden gaharlanan boldum" diýip Hemranyň golundan tutup köşke tarap alyp gitdi. Hemra bilen köşk içinde şerbet şerap içip Aýşe şirete meşgul boluverdiler. Emma Mehmet Han padşah tarapyndan gelen iki atlylaryň Sayat Han habaryny aldy. Atlylar aýtdy, "Ey Sayat Han, buýşlugymy berin. Şuň Mehmet Han padşah ataňyz size plan üçin pata berdi" diýende Sayat Han, "Siziň ýagşy habaryňyz bar eken" diýip olaryň hersine bir jam tylla berip buýşluk bilen uğratdy. Muny Sayat Hanyň çorlarynyň biri görüp Hemra aýtdy, "Ey Hemrajan, Sayat Hanyň senne oğullan göwnü ýokdur. Şuň Mehmet Han padşah tarapyndan gelen atlylar senin üçin plan ve pata berdi" diýip buýşlaryny olaryň buýşlugyny bir jam tylla berip uğratdy diýende Hemrajanyň gahary gelip, "Men Sayat Han ýalygy her ýerden hem taparmen" diýip öz ýurduny ýad edip, ýurdunda galan selbesini ýad edip bir söz diýdi, "Gör wak näme diýe." Köňlüm açyp onu ahylarym hali, ülküni ferýana taşyp ala gölü ýarym hali, baly galy ýarym hey. Garyplykda köňül çağım, köp bolly synamda dagym, her açylan täze pagym, gülşönli gülwarym hali, baly galy ýarym hey. Her açylan täze pagym, gülşönli gülwarym hali, baly galy ýarym hey galy. Atılım Yusuf deyim müfret hatılım, onu kırıdanım hali, balı galı yarım hey. Yusuf deyim müfret hatılım, onu kırıdanım hali, balı galı yarım hey gali. Dilimde hafena